Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde parlamentiň agzalary we raýat jemgyýetçiliginiň aktivistleri Moskwada öldürilen opozisiýon lider Boris Nemtsowyň hatyrasyna Ortiýetiň elçihanasynyň öňüne gül getirdiler. Kremliň tanqidçisi Nemtsow 27 fevralda Moskwada atylyp öldürildi. Nemtsowyň Kırgızstanly tarapdarlary onuň opozisiýon siýasatçy we liberal ykdysadyýetiň tarapdary hökmünde alyp baran işlerini makullap çykyş etdiler we onuň ölümini derňemäge çagyrdylar. Moldovada yüzlerçe adam Pridnestrovye regionunyň üstündäki düşmançylygyň soňuna çykylmagynyň 23-nji ýyl dönümini belledi. Prezident Nikolay Timovçy Kişinyowyň memorial toplumunda veteranlaryň, harby gullukçylaryň we pidalaryň garyndaşlarynyň öňünde çykyş etdi. 1992-nji ýylyň mart we iýul aýlarynyň aralygynda Pridnestrovye Moldowadan garaşsyzlygyny elan eden soň dören konfliktde yüzlerçe adam wepat bolupdy. Konflikt we Pridnestrowyanyň statusy çözülmän galýar. Owganistanda Kabulyň polisiýasynyň ýolbaşçysy polisiýanyň ýolbaşçylygyndaky özgörüşlikler barada habar berdi. General Abdulrahman Rahimi Kabulyň 17 etrawynyň polisiýa ýolbaşçylarynyň täze ofitserler bilen çalışjakdygyny aýtdy. Owganistanyň prezidenti wezipesine sentýabr aýynda geçen Ashraf Ghani Kabulyň polisiýa güýçlerini siýasalaşdyrmazlyk boýunça adamlara gözegçilik etmegi wada berdi. Iran paýtagty Bagdadda ýangyn söndürüjiler we polisiýa Içeri işler ministrliginiň grajdan gorukçy bileşikleriniň agzalaryny hormatlamak boýunça geçiren paradyna gatnaşdylar. 1 martda geçirilen bu parad arkaly Irakda grajdan gorukçylarynyň halkara güni bellendi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.